Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Owgan türkmenleri köp ýyllyklaryň dowamyny öz başlyk elipbilerini Owganystany resmi derejede ikrar etdirmek boýunça tagalla edip geldi. Bu tagallalar ahir öz miwesini berdi. Golaýda Owganystanyň Ilymlar Akademiýasy Owgan türkmenleriniň öz başlyk elipbisini tasdiklap, muny akademiýanyň resmi neşrine çap etdi. Azatlyk radiosynyň köp ýyllyklaryň dowamyny bu mesele boýunça gepleşikler efire berilipdi, makalalar çap edilipdi. Interwiwler geçirilipdi. Owganystanyň ýeketäk öz başlyk türkmen elipbisiniň resmi derejede ikrar edilmegi 2 fevralda Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigine Owgan türkmenleriniň öz başlyk elipbi aladalary atly gepleşiginiň efire berilmeginiň edil ýanyna gabat geldi. Dünýä türkmenleriniň bu sany Owgan türkmenleriniň elipbi aladalarynyň netijelerini gönükdirilýär. Gepleşigimiz Azatlyk radiosynyň kabuldaky habarçysy Şamirdan uly Muradyny hemde Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Wesinçi Hudaýberdi Hallyny çağırdyk. Şamirdan uly Owgan türkmenleriniň öz başlyk elipbi kabul etmek boýunça köp ýyllyklaryň dowamyny eden finansyklary ahir netije berdi. Owgan türkmenleriniň öz başlyk elipbisi resmi görnüşde Owganystanyna ikrar edildi. Bu hoş habar barada size nähili maglumatlar bar? Sol Azatlyk radiosunda berilen gepleşikler Owgan türkmenleriniň arap harpynda türkmen elipbini döretmegine bir itergi boldy. Şondan duygulanyp türkmenler, hususan türkmen alımlary ýygnak geçirdiler. Arap harpynda türkmen elipbiniň taslamasyny taýýarlap, Ilymlar Akademiýasyna hödürlediler. Owganystanyň Ilymlar Akademiýasy arap harpynda türkmen elipbini kabul etdi resmi taýdan. Ol resmi jurnalda çap edildi. Ilymlar Akademiýasynyň resmi jurnalynda. Indi elipbi barada gurulmasak we arap harpynda türkmen elipbini döretmek boýunça mundan 18 ýyl öň Owganystanyň hökümet tarapyndan türkmenlere teklip boldy. Hemem Birleşen Milletler Guramasynyň halkara ösüş idarasy arap harpynda türkmen elipbiniň taslamasyny türkmenlere berdi. Mana şeýle arap harpynda siz bir türkmen elipbini döretseňiz ol siz için peýdaly bolar. Şu elipbi döretmäge hakyňyz bar. Elipbi döredilenden soň şoňa esaslanyp hukuk kitaplary çap edilmeli. Türkmen çağalara beýleki halklaryň çağalary ýaly mekteplerde bilim almaga haky bar dip şeýle teklip etdi. Emma inansam köp ýyllap bu arap harpynda türkmen elipbini türkmenler özara uňmanlyk sebäpli kabul edip geldiler. Bu ençem ýyl dowam etdi. Ençeme alymlar şol elipbiniň taslasyny işläp hödürlediler. Onun için ýygnaklar hem geçirildi. Iň sonunda şu Azatlyk radiosunda bir tizedek gepleşik berilenden soň şol netije berip türkmenler gaýtadan toplandylar. Biz böyle mümkinçiligi elden bermäli, fursat bize niýetler bolup dur. Hemişe böyle fursat berip durmaz. Biz şu arap harpynda türkmen elipbini döredilip elipbini döretdiler. Şol elipbiye Ilymlar Akademiýasynda kabul bolup resmi taýdan alan edildi. Häzir indi Owgan türkmenleriniň arap harpynda türkmen elipbi bar. Bu elipbi diňe Owgan türkmenleri sinem däl, Iranda ýaşaýan türkmenler sinem, Irakda ýaşaýan türkmenler sinem, Siriýede ýaşaýan türkmenler sinem peýdaly bolup biljek we olar ulanyp biler ýaly türkmen elipbi döredildi. Sebäbi Iranda bir arap harpynda türkmen elipbini döretmäge mümkinçilik ýok. Iranyň hökümeti oňa ruhsat bermeýär. Irak türkmenleriniň arasynda meni bir arap harpynda türkmen elipbi döredilmedi we Siriýa türkmenleriniň arasynda da meniň maglumatyma görä heni arap harpynda türkmen elipbi ýok. Şol geçen safar elipbi barada gurun edilende Hudaýberdiňe şeýle bir teklibi öňe sürdi. Misal üçin Latin harpynda türkmen elipbini ulansa Owgan türkmenler ul amak bolary gowy bolar diýip. Emma oňa Owganystanyň hökümeti, Iranyň hökümeti, Irak, Siriýanyň hökümeti hem ruhsat bermeýär. Çünki o ýurtlarda şol arap harpy ulanylýarda Latin harpyndaky elipbiyi kabul etmek barada mümkin däl. Ýöne şol Latin harpyndaky türkmen elipbini biziň öwrenmegimiz zerur. Çünki Latin harpyndaky
Türkmen elitliğinde köp kitaplar çap boldy. Şonuň üçin o da bize gerek. Indi hazır biz doğru aýdyp bilýär, şol Arap harpynda awam türkmenleriniň türkmen elitliği bardy. Owgan türkmenläriniň arap harplaryna täze kabul eden türkmen elitliğini durmuşa berk ornaşdyrmakda mundan beýlek edilmeli nähili işler bar. Bilişimiz ýaly arap diline mahsus bolmadyk sesler var türkmen diline. Şol sesler üçin türkmen diline mahsus sesler üçin arap elitliğinden alınmadyk täze harplar bardyr. Olary kompýuter klawiaturalarına girdmeli. Şoňa meňdeş başga nähili wezipeler dur öňüne. Arap harfında Türkmen elitliğini kompýutere girmek, kompýuterin keyborduna girmek boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň halkara ösüş idarasy bir taslama türkmenlere bundan bir ençem öň teklif etdi. Şonu biz şu kompýuterin keyborduna girmek boýunça programma düzüp berjek. Şonuň üçin bir projekt bar bizde. Şu projektiň üstünde işläp otyr. Biz şunu orada size kömek edeli deyip şeyle gurunları aýtdylar. Indi ol aýdylan wagtynda Arap harpynda türkmen elitliği kabul bolmandy. Indi hazır kabul boldy. Şol halkara guramalara eger ýetseler ol kompýutere girdilip, yani şol kompýuteriň düýmesine bassaň türkmen elitliği diýsen ol gelip şol kompýuterde çykarýarlyk edip onuň üstünde programmasyň üstünde işlemeli bolýardy. Soň şol türkmen elitliğini kompýuter kabul eder, ýani onuň üçin bir program goýmaly. Ondan soň türkmen elitliğinde aýratyn türk harplar bar. I, A, ya, Y harplar, bir topar harplar süýsük Arap harfından aýratyn çünki türkmen dilini dole kamilleşdirmek üçin bir döwrebap elitliği gerekde. Şonuň üçin hem şol elitliğinde döwredildi. Şol kompýuteriň hem programmasyna girdiler. Mundan belek indi şol latin harfynda türkmen elitliği barada gurulýar. Elbetde mundan belek öçdüm. Şol latin harfynda türkmen elitliği bize gerek. Türkmen zerur gerek. Ama onu biz bärde kabul edilecekler resmi taýdan. Çünkü Awganistanyň hökümeti ona ruhsat bermeýär. Şonuň üçin diňe şu Arap harpynda türkmen elitliğini kabul etmäge mümkinçilik bardy. Olam Arap harpynda türkmen elitliği ilkinji ýola kabul boldy. Indi ol İran türkmenleri üçin peýdaly bolupdylar. Başga ýurtlarda ýaşaýan türkmenler üçin peýdaly bolupdylar. Bundan soň Türkmenistan'da yaşayan Türkmenlerim eğer Arap harfında yazılan çap edilen kitapları okumak için Türkmen dilinde elbette çap edilen kitapları okumak için sol elitliğden faydalanırlar. Bütün dünya Türkmenler için bu faydalı olur. İndi Afganistan'da sol oku kitapları Arap harfında çap ediliyordu. Mesela Türkmen dilinde Arap harfında çap ediliyor, Fars dilinde Arap harfında çap ediliyor, böyle Poştu dilinde hem Arap harfında çap ediliyor. Elbette alayda ayrıtın hepsinin elitliğleri var. Sol elitliğler esasında çap ediliyor. Ondan sonra Arap harfındaki Türkmen elitliği olmasa sol biz Türkmen dilinde oku kitaplarından çap edip bilecekler. Ön çap oldu. Türkmen dilinde oku kitapları 1. klasdan 12. klasa çelli. O kitapları hersini bir alim yazdı, hersi bir usulda yazılan. Çünkü bir elitliği yoktu, bir ortak elitliği yoktu. Sol elitliği yoktu o sebeple hersinin yazı usulü bir görüşte. Şu sebepten onda kemçilikler var. Şimdi elitliği kabul edilenden sonra sol kitaplara tazelenip kaytadan çap edilmek mümkün. Udaýberde Awganystanyň Ilymlar Akademiýasy Arap harplaryna türkmen elitliğini kabul etdi. Awgan türkmenleriniň özbaşlyk türkmen elitliği Awganystanyň resmi görnüşde çap edildi. Awgan Akademiýasynyň bu çölgüdi dünýä türkmenleri gepleşigini 3 hepde mundan azal Awgan türkmenleriniň özbaşlyk elitliği ýaladalar barada giňden gurrun edilmeginiň ýanyna gawat geldi. Siz hem şol gepleşige gatnaşyp ýazyjy we synçy hökmüne öz pikir garaýşlaryňyzy beýan edipdiňiz. Siz Awganystanyň gowşan soňky täzeligi nähil garşy aldyňyz? Men bu täzeligi gaty degen garşalym, ören gowy täzelik, ören gowy ýagdaý sebäbi Türkmenistanyň çäginden başarda ýaşaýan beýleki türkmenlerde şeýle resmi elitli ente kabul edilmediyse boljak. Meselem Türkmen sehrada İran İslam Respublikasynyň çäginde ýaşaýan türkmenler bir näçe ýyldan bäri şuurda alat etýärler, ýöne olaryň häzir çendide resmi taýdan kabul edilen bir ýeketäk elitliği yok, bir ören gynançly ýagdaý. Beýleki bir ýagdaý Irak türkmenleri barada. Irakdaky ýaşaýan türkmenlerim bir elitliği kabul etseler, hökmen Arap dilindäki elitliği kabul etmeli bolarlar. Şol ýerdäki ýagdaý şeýle. Bir de
Irak türkmenleri için muskalarlyk görelleri iş. Owan türkmenleriniň şu eden işi dünya türkmenleriniň äkilisine görelleri bir başlangıç ýokmunda diýip kabul edýär. Geçen epleşimizde siz bu tema boyunça beren gurrunlaryňyzda Uwan türkmenleriniň arap harpyna türkmen elipbiýi bilen bir hatarda Türkmenistanda ulanýan latin harplaryna türkmen elipbiýini hem özleşdirseler ýeňil bolar diýen ýaly düşünjäni öňe sürdiňiz. Şonda wagtymyz çäkli bolan üçin siziň bu tekligiňizi giňden ara alyp maslahatlaşmaga mümkinçiligimiz bolmany. Siz şu tekligiňizi haýsy deliller bilen esaslandyrýarsyňyz Hudaýberda? Sebebi häzirki latin elipbiýi öňkü bizim bulanan Kiril elipbiýimize seredenine öz şägi germi boýunça öğrendiň, İngiliz dilindäki elipbiýi şu tertip boýunça gidýär, Fransuz dilindäki elipbiýi şu tertip boýunça gidýär. Beýleki dünýäniň uly dillerindäki elipbiýlerin köpsüne laýyk gelýär, gawat gelýär. Şonuň üçin hem Owganistanda ýaşaýan türkmenler daşary urt dillerini öwrenjek bolsalar, isleseler, islemeseler, meselem latin harplerini öwrenmeli bolýarlar. İngiliz dili üçin hem şol harplar gerek, nemis dili üçin hem şol harplar gerek, fransuz dilleri üçin hem şol harplar gerek. Şoň bilen birlikde Türkmenistanyň edipbiýi de şolardan bir beýle tapawutlanyp baranok. O ýerde birnäçe harplar aýratyn. Şoň üçin hem şol Arap edipbiýiniň gapdalyndan täze türkmen edipbiýini özleşdirseler, olar üçin gaty utuşly bolar. Heme ol beýleki uly dillere çykmaga köprü bolýar. Şoň bilen birlikde de türkmen medeniýetini, türkmen edebiýatyny özleşdirmäge aýratyn bir gowy köprü bolup hyzmat eder. Bu bir inni Owan türkmenleri üçin beýle bir kyn bolmaz. Sebebi öwrenmäge isleg bolsa, häzir ören umut şert, ören umut ýagdaý emele geldi. Ören oňat şert, ören oňat ýagdaý diýdiň Hudaýberdagy has giňişligiň gurrun etip bilermisiniz şu arada? Elbetde. Şert diýänim, Owganistan häzir dünýä jemgyýetçiligi bilen ara gatnaşygyny giňeltmäge çalışýar. Tutuş Owan döwleti. Şoň bilen birlikde o ýerde ýaşaýan türkmenlerim dünýä jemgyýetçiligine goşulmagy isleýärler. Şoň bilen birlikde Owganistanda ýaşaýan türkmenler Türkmenistan bilen özara gatnaşyklaryny artdyrmaga çalışýarlar. Elbetde ol gatnaşyklar bar, ony has ýyljam, has düýpli özleşdirmek üçin medeni gatnaşyklar gerek. Şol medeni gatnaşyga häzir ýol açyldy. Öňkü döwürde şeýle ýol ýokdy, öň mümkinçilik ýokdy, terhetler ýapykdy. Şoň bilen birlikde Türkmenistanyň ulanýan edipbiýisi de Kiril edipbiýini Kiril edipbiýi ol çäkli, ol Rus edipbiýisi hem Slavyan halklarynyň käbirine ulanylýan edipbi dünýä derejesinde beýle bir giňdäl. Inni häzirki döwürde Türkmenistan täze edipbiýe geçdi. Eýem şäheri gasra goly wagtary şol edipbiýi ulanyp gelýär. Şoň bilen birlikde şu edipbi beýleki dillere geçmäge de gowy mümkinçilik berýär. Latin harplaryna türkmen elipbiýi eýem taýýar. Tas 2 ýylyň dowamyna Türkmenistana ulanyp gelýär. Şo bir wagtyň özünde bu ugurda infrastruktura da taýýar. Kompýuter klawiaturalary bolsun ýa-da kompýuter programmalaryny ýa latin harplaryna türkmen elipbiýi girdilen. Ýöne beýlek tarapdan Owan türkmenlerini latin harplaryna türkmen elipbiýisini hem belleşiňiz ýaly arap harplaryna türkmen elipbiýi bilen deňeşdireni has amatly bolmazmy? Düýbünden täze elipbiýini döredeninden ozal bar bolan bir elipbiýini alyp şondan peýdalanmak has amatly bolmazmy? Öz şahsy gyzyklanmamdan soraýan Hudaýberdagy. Indi oň üçin klawiatura girdimeli, infrastrukturasyny täzeni işläp düzmeli. Beýlek tarapdan latin harplaryna türkmen elipbiýi hem taýýar. Şol bir wagtyň özünde meselem golaýda bir gowy habar gelip gowuşdy. Google Translate, Google terjime öz binýadyna türkmen dilini hem girdi. Türkmen dili hususan internet giňişligine giňden ýaýrap başlatdysak, soňky Google terjime türkmen dilini goşmagy bilen ýalňyşlygymyz bolmazdy. Bir ören gowy fikir, şoň bilen birlikde de gowy arzu hasap edýän men muny Owan türkmenleriniň siyasi ýagdaýyna ünsü bermek gerek. Sebebi Owganistan özüni İslam Respublikasy diýip adlandyrýar. Şoň üçin Arap elipbiýi, Kur'an-ı Kerim'iň elipbiýi, ýagny şol iki elipbiýi meňzeş. Şoň üçin ol elipbiýi goýup, häzirki wagtda Owan türkmenleri täze latin elipbiýine geçip biler öýdemok. Siyasi ýagdaý oňa ýol bermez. Ýöne täze elipbiýiň kabul edilmegi. Eýem şonuň öýdem ören uly iş, şoň gapdalyndan täze latin elipbiýini öwrenmek olar üçin goşmaça bir giň mümkinçilik açar diýip pikir edýär.